Salam mehribanlarım. Şuun size kiçirak master-class edesim gelýär. Gelin şular ýaly monjukdan ýürejik ýasaly. Ýörede sizin üçin ädimläp öwredýän video taýýarladym. Şular ýaly aksesuary toýpay hökmünde sowgat hem ulanyp bolar. Ilki bilen monjuklary hökmany ýagdaýda taýýarlamaly we sagyny suwda ýuwmaly. Sebäbi paçkada gelse-de üstü tozan bolýar. Ýuwanyňdan soňra tapawudy göne bildirer monjuklar hasam ýalpyldar. Monjuklar taýýarladyk we başlaýas. 8 mm-lik monjukda 6 mm-lik leskany ulanyrys. Monjuklary leska düzüp 4-4den bogun ýasamaly. Videoda görkezýändirin we şular ýaly bogunlarda biz 5 tane ýasamaly bolarys. Birinji bogun görşüňiz ýaly taýyn boly. İkinci bogun taýyn. Üçüncü bogun. Dördüsini etdik eýem. Ve 5-nji. Bu biziň birinji hatarymız. Mundan beýlek bir-birden geçeldip her hatarymyzdan bir bogun aýryp azaldyp gidýär. Şeýlelikde ýürejik şekliniň aşaky formasyny ýasanymyz bolýar. Videonyň şu bölegine leska bilen izlykkan gidip hataryň 4-nji bogundan çykarmaly. Gaýdlar düzüp barýakaňy monjuklary has çekişdirip dykkat etjek boluň, sallanmaz ýaly. İkinji hatarymyz taýynlanmaly. İkinji hatarda 3 bogun etmeli. İkinji hatarda izlykkan gaýdyp, ikinji bogundan çykarmaly leskany we şeýlelik bilen bir bogun edip aşagyny gutarýar. Şeýlelikde master-classyň birinji bölümini tamamlaýarys.